şu wagt maňa asla hiç zat gerek däl. Diňe seniň mehrin küýseýän ece. Ýelgiryp öňküje durkuňa bir gel. Beýdip hassa bolup ýatjak sen neçe. Ne hoşlasam senden tapdym men şypa. Sen mehrem ellerin güýç berdi maňa. Agar günlerimde käbäm şu çaka dilek dogalaryň joş berdi maňa. Bugün seniň özüň mätäç gollagy. Ýatyrsyň görüşip keselim bilen. Çäresiz oturum. Dilimde doga. Dermanlam berdim derdini veren. İçim kime döküp nirak deyin. Dayancım, diregim sensin barısy. Sen olmasan bu dünya ne deyin. Canım käbäm. Sen ömrümün manysy.